Häzir Arçmana geldim. Murad adlı bir fanadym bar, muştagym bar, daşary ýurtda ýaşaýar. Käbesi Kıbılasam Arçmana diýin jalmana gelipdir. Muradyň adyndan men şu muştagymyň adyndan kakasynyň doglan günü gutlamana geldim. Mehriban aýdymsaz muştaklarym, ine men ýürüýte geldim Arçmana. Türkmende bir söz var. Ene razi, Peygamber razi, ata razi, Allah razi diye. Jallar sağ bolsun, başlary dik bolsun. Ene atan gadyryny bilen. Men ýürüýte fanadym Murat Doganjygym daşary ýurtda ýaşaýar. Hemme aýdymlamy dinleýe. Fanadym, muştagym. Ýürüýte ejesi kakasy ine bula kakasy. Käbämizden ejesi ine. Ýürüýte iki aşyk magşuk bolup bular Arçmanda diň çalyp otyrlar. Ine. Gowumy da ýagdaýyň. Gowy sere diýerler Arçmanda şeýle dämi? Käbämsiz Gowy. Diň çalyp otyr. Murada salam aýtjakmy Murada? Çağam, salam aýtýan taňa. Umyar diýlen olanjym. Tamam, Kerimcan gowy Ne surata da çıkıyordum senin. Sağlığını dileyen Allah'tan. Oraya çağım, tamam anne. Canım, Murat gördün mü? Ecen sana kovduğu dileler etti. Daha iyisiden salam aýtjak mı sana? Haydi. Murat neyle kovmam? Kovu etmem. Yanım kovu be. Döneyin. Allı. Gayret el bir işler oğlum. Bizim kovu. Bu da şükür hem meladıma yeterlik. Canım. Sağlığım kovu kene. Ayın ağır ya deydin de. Men ayağım ağırmaz yalak getirdim. Birinci sentyabr doğulan günü kene. Murat canım ha işletti. Onça doğan neydi? Mümkün olsa deydi. Hakkım kutlap de. Benim hakkım neydi deydim. Poyuzda deydi. Men poyuzda varıp bilmen neydim. Ayşe gülüştük değiştik. Nire geliyor hakkım dedim Arçmana deydi. Birinci sentyabr doğulan günü kendi ayını kutlap bilmedik poyuzda olduk. Men öz adımdan, çağa çıkmamın adından, yoldaşımın adından size ayağını da ağıryan olsa, ondan beyle ayağını ağırman çık geçer müzik borsa. Soğuk getirdim ben, daha iyi gel. Allah canına toylar öyle. Hani gel. Ne dayımıza tort kestiriyaz. Daydamadı bilen bile. Uzak yaşı. Happy birthday to you. Kes day. Happy birthday to you. Doğulan günün bilen. Döneyin. Hani Ayşvarin iyidir. Hani iyidir kevem. Allah can şey dip yuluklarınızın elinden tortuyup oturun ediydi Allah'ım. Aytı öleme. Mundan aňyrda diňe süýjügüller görüň ediydi Allah'ım. Derdiňiz dağlara, daşlara gitsin. Senem iýitire erti köçe görüň edip görmesin. Aýal maşgala gepçi bolýa bilýäňa. Döneyin. Tutturmaya bu sana. İnni tutturmaya daýy. Ana aýty öleme. Toylara daýy Allah can şu kowuşlary bilen diňe toylar daýlan aýaklaň ağırsy ınjysy gitsin Allah can. Bomy. Salam elek mehriban aýdymsaz muştaklarym hemmäňize dogary salam. Men bugün kiçijik muştagymyň öýünde mehmançylykda. Bilbiljan men muştagym ekeni. Awa ýürüýte onça gelinjany görjek diýip ýene bir muştagymyň üstü bilen tanışyp bolduk. Bugün mehmançylyga geldim. Allah can her bir muştagyma men ömür dileýän. Janyňyz sag bolsun. Birek bilen didarlaşmak nisip etsin. Bilbiljan seni men muştaklarıma salam et. Salam, gowy. Hemmäňe salam di. Hemmäňe salam. Jana. Bilbiljan meni TikTok'ta görýän ekeni, köp like'lar basýan eken onuň eçesine. Men görüsüm gelýär bunça gene jänniýenne. Şu gün näme nisibämiz çykyp geldik. Allah can muştaklamyň jany sag bolsun. Hemmäňe dogaý salam.
Salam elek, mehriban aydın sazmış doktorum, hemmeňize dogay salam. Bana şeýle bir habar gelip ýetdi, onçu bir muşdoklarım var ekeni, banitsada. O gata arzu edýän ekenler. Olun bir zat näme diýip dileýän eken, Allahjan düşümne görse men bolýa onçan diýip şeýle arzu edýän ekeni. Şeýle muşdoklarym gaty köp. Elhamdülillah. Häzir şu käbeler ýüridi. Görmäne barýan. Vallahi nemen geldim, Krasny Kres häzir. 5 minutdan açylýan eken, tyýyqças ekeni. Şol ene bilen salamlaşmana geldim men. Mehribanlarym, men muşdogum, ene döneyim. Ýöne muşdogum bilen men banitsada duşaryn öýtmedim. Ýöne indi men ırım edip geldim. Allahjan sagalyp gitsin. İnşallah batfynda toý bolsun, toýda da kunça bolsun. Indi sagalarsyň anisi. Benim tagalım. Jana. Düýnatdyň eşdemde sagalım. Jana garagosyn. Allahjan Hudaýjan uşdaklarym hiç biriňiz bilen banitsada duşmaýyn. Hemmeňiz bilenem toýda duşaýyn Allahjan. Apyňyzda toý bolsun. Maruf şahu jahan ilinden ekeni. Awa ýola tennidinmi? Türkmenler, döwletden gaýda Türkmenler. Türkmen galan gelini özüm. Diýere, hey agalar ýola tönüňdüzünne, ýola tön marynyň aňyrja ýüzünne diýere. Bararsyn diýip bolsa. Toýlaryňa da Allahjan hemişe saglyk bolsun. Muşdoklarym, men siziň hemmeňizem söýýän, meni söýýänler barly söýýän, ýöne banitsada duşmaly, diňe toýda. Onun için näme etmeli? Banitsada duşmalyk üçin kunçany köpürek dinlemeli. Döneyin. Mehribanlar, ýene bir ene. Bu enemizde de gülçemen desteleri bilen geldim. Döneyin. Allahjan, Hudaýjan, şu gül var ýerde diýe perişte bolýar diýe de perişteler bilen bile çykdyň banitsadan. Allahjan yer ýüzünde ýaşaýan käbelere ömür dileýän mehribanlar, käbeleri söýüň, käbeler depeňize saklan. Çünki cennet käbeleriň aýagynyň aşagyndadyr. Salam elek mehriban dogançyklarym. Allah. Hemmeňize dogay salam nerden jan bilen didarlaşmana geldim. Nisibämiz şu gün ekeni. En çabaktan beri ýa-da nerden jan alyp bir şeýle bir görsek, bir didarlaşsak diýip diýmek şu gün eken nisibämiz. Allahjan näme toýlaryňyza gelir nerden jan ýaňa kurupny dilendirin. İnşallah senin ağın var ekeni. Saçını da darap görün. Awa. Diýmek ol tiz öýlenesi gelýär, eski öýlendirmeli ony. Awa. Ondurmuş toyun oturalı inşallah da oncu gün sen ondurmuş toyuna. Köp adamlar billeri dinlemen. Mayıl bolup barýar o qargan sesine. Aydın bilen meşhur bolýan käbir adamlaň. Avazı yakımsız ey, sazı yasama. Şu yasama bolmaly la. Sağ ol Ali.